Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Getting no licks in the band. Legacy. Salam dostlar, Kim Bilmeksizler kanalına hoş geldiniz. Dostlar, men de YouTube täze VPN tapdım. Şonu görmekçi. %100 işleýändir, öňünden aýdaýyn. Dostlar, türkmenlerem täze bir VPN ýalap birde çykarypdyrlar. Şonu görmekçi. Ine belet video diýip ýazylgydyryndyr. Men aldym muny. Dostlar, belet videonu birinci görkezýän mende. Dostlar, kanala agza bolmany, like basmany unutmaň hukman. Ene dostlar, girýän programma. Ene Murat Molla watan habarlary. Şerden ýokardan poýskerlerine girýär. Media tama. Basýat. Ne? Şeydi görüp bilersiňiz. Dondurmana kirandır dostlar. Ene dostlar takça Türkmenin täze çıkaran VPN-i mundan çykýar. Dostlar, indi täze görkezek VPN-im YouTube'a girmek üçin. Onuň ady Itop VPN-i. Ene dostlar, men meni alaýyn. Ene dostlar, Itop VPN-im aldym. Dongdurup size video göstermesini idim. Dostlar açaly. Ne dostlar açıldı. Sağ tarafa tipdirýär. Ýene bir gerek. Start düğmesine basacağız. Ve connect düğmesine basacağız. Dostlar şunu alak rahat delde. X'lığa basıp görün. Yok manuel. Ene dostlar işleyattıranlar. YouTube'a gireli. Ene dostlar gülýäli. Intra VPN-den deň işleýän eken. Dostlar, syýlap göreniňiz üçin sag bolun. Köp agza bolup like bassaňyz ýene kommentariýa ýazsaňyz VPN gerek diýip tapyp beren dostlar arkaýyn olun. Sag bolun dostlar.